Salam el hurmatly adamlar. Garaşdyr baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Türkmenistan parahatçylygy öňeşmän watany ýylymyzyň taryhyna altyn harplar bilen ýazyljak mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýylynyň bayram edilýän günlerini geçiriljek Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisine gatnaşyk ileşlerimiz paýtagtymyz Aşgabatda mähirli garşylanyrly. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisine gatnaşyk iýleşlerimiziň paýtagtymyz Aşgabat şäherine gelmekleri uly toýuň öňsirasyna halkymyzyň ata-babalarymyzyň geňeş etmek ýöreliglerini agrarlydygynyň aýdyň alamatyna urlýar. Mälim bolýarly Türkmenistanyň Halk Maslahaty ýurdumyzyň jemgyýetçilik syýasy durmuşyny iňen möhüm orny ýelýär. Türkmen jemgyýetiniň hakyky demokratik ýöreliglerini berkarar etmek boýunça Halk Maslahatynyň işi ören wajypdyr. Ol pederlerimiziň asly ýöreliglerini wupallygyň nyşany bolup halkymyzyň döwleti dolandyrmakda toplan köp asyrlyk tejribesine daýanyp döwlet we jemgyýetçilik durmuşynyň möhüm meselelerini çözmäge ýylatymyzyň ygtyýarly wekilleriniň giňden gatnaşmagyny öpçün edýär. Ýurdumyzda durmuşa geçirilen demokratik hukuk özgörtmeleriniň nowatdaky tapgyry bolan iki palataly parlament ulgamynyň döredilmeginiň möhüm çäresi bolan Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň agdalarynyň saýlawlary täze syýasy demokratik ulgamy kemale getirdi. Ýurdumyzyň taryhyna erkenjigede gönü däl saýly hukuky esasynda Halk Maslahatynyň agdalarynyň saýlawlarynyň geçirilmegi halk häkimetliginiň midemet ýöreligleri esaslanýanyny görkezdi. Halk Maslahatynyň berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne ýurdumyzyň jemgyýetçilik syýasy durmuşyny ören uly ähmiýeti bar. Maslahat jemgyýetiň ähli gatlygynyň wekilleriniň gatnaşmagy, öz pikirini aýtmagy mümkinçilik döredilmegi döwletimizde demokrasiýanyň dawralanmagyna ýol açýar, raýatlyň hukuklarynyň gorulmagyny öpçün edýär. Halk Maslahatynyň Türkmenistan parahatçylygy öňeşmän watany ýylyna geçiriljek mejlisem taryhy waka bolar. Şoňa görä Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň şu mejlisine ýokary derejede gurumçylygy taýýarlyk görüldi. 10 gün tertibine garaljak meseleleň günüden güne halkymyzyň durmuşy, ýurdumyzda hasam güllede ösürmek bilen baglanşykly bolmagy bu wekilçilikli edaranyň watanymyzyň syýasy jemgyýetçilik durmuşyna ören möhüm ähmiýetli orny eýeleýändigini tasdiklaýar. Şoňlar Aşgabatyň şaý ýollaryny, köçelerini, her gapdalyna ajaýyp şygarlar berkedilen awtobuslaryň hereket etmeginden ýaşaýjylarda we awtobuslaryň hyzmatynyň peýdalanýan raýatlarda bayramçylygyň kalplary galkynarjy duýgularyny sinlemek bolýar. Hormatly prezidentimiziň halkymyzyň awdançylygy we eşdiretli durmuşy barada ýetgidar aladalary esasynda dünýäniň ösen döwletlerinden satyn alynan iň döwri we derejedäki awtobuslaryň şoňlar Halk Maslahaty asly ýörelgi nurany geljege batly gadamlary bilen garaşdy Türkmenistana 30 ýyl Halk Maslahaty bagtyýarlygyň maslahaty diýen we şolary meňdeş mazmunnaky şygarlar bilen bedelip ýylata hyzmat etmegi ören täsirli we ähmiýetli çäredigini bellemek gerek. Çünki bellenen wagtlaryna nowat bir-biriniň ýygynyň gatnap duran awtobuslaryň göw asmana ýaraşýan öwüşgünli bedege eýe bolan şygarlaryň ýerleşdirmegi bilen Aşgabatlarda garaşdyrlyk watan syýasy ýöreligler agdybirlik geljege bolan ynam hakdy we şoňa meňdeş beýleki mazmunnaky düşünjeler barada oýlanmaga esas berýär. Şeýlelikde mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk bayramyna taýýarlyk görülýän günlerde şäheriň çäkleriniň arasyjylyk we bedeg işlerine aýratyn ähmiýet berilýär. Bu bolsa şäheriň günnüzki we aşamky görnüşleriniň hasam gözel bolmagyny öpçün edýär. Şoňa görä şoňlar paýtagtymyzyň günnüzlerini bolşýaly, oň gijeki owdan görnüşlerini nimlede talýan iýleşlerimiz alnyp barýan şeýle işlerden tüýs ýürekden ruhlanýanyklaryny aýdyp, munyň üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirýärler we alkyş sözlerini beýan edýärler.
Ýurdumyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutyna geçirilen maslahat hormatly prezidentimizin Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy mejlisinde eden çykyşy bilen bagly boldy. Mälim oşýaly Türkmenistan ähli umumy meseleleri çözmekde täze çemeleşmeler teklip etdi. Şaharlyk araşdyrmalaryň 30 ýylynyň bayram edilýän günlerine ýokary okuw mekdebine geçirilen maslahata işen häsiýet mahsus boldy. 2021-nji ýylda döwlet garaşdyrmalynyň 30 ýyllygyny belleýän Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň ygtybarly hyzmatdaş hökmünde strategik häsiýeti eýe bolan köp ýyllyk netijeli hyzmatdaşlygy hasda giňeltmegi ugry edilýändigini iş ýüzünde tasdikleýär. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň ileri tutulýan ugurlaryny we anyk başlangyçlaryny beýan etdi. Häzirki döwrüň möhüm meseleleri boýunça has kabul ederlik çözgütleri gözläp tapmak hemde ähli parahatçylygyň, awadançylygyň we ösüşiň bähbidine netijeli gatnaşyklary ösdürmekde taýyarlar birleşdirmek şol başlangyçlaryň esasy maksadydyr. Dünýä bileşiginiň jogapkärligi agzat hökmünde Türkmenistan halkara meselelerini diňe parahatçylygy, tiýasy diplomatik serişler arkaly Birleşik Milletler tertipnamasyny hemde belki namalarynyň kadrlarynyň we ýörelgeleriniň esasynda çözmäge ýygyderlik bolýar bermelidir diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Biziň ýurdumyz 2030-njy ýyla şeýle döwür üçin durmakly ösüş wagtynda gün tertibiniň degişli derejede maliýeleşdirilmegini üpün etmek meselesiniň ilerledilmegini esasy ugry edinýär. Hormatly prezidentimiz Türkmenistan üçin Birleşen Milletler Guramasy bilen hyzmatdaşlygyň strategik ileri tutulýan ugur, dünýä garaýşymyz, halkara giňişligine alyp barýan ähli işlerimiziň möhüm binady bolandygyny we şeýle bolmagyny galýanyny bellädi. Biziň ýurdumyz milli liderimizin ýol başçylygyna Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini netijeli gatnaşyklara agrarlygyny ýene döwredek tasdiklap, dünýäniň gün tertibiniň möhüm meselelerini çözmekdäki öňdöňgörjükli çemeleşmelerini mälim etdi. Hormatly prezidentimiziň möhüm teklipleri şonuň aýdyň subutnamasy bolup, olar Milletler Birleşiginiň agza döwletleriniň dogry makulumagyna we gollagyna boldy hemde Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ýürütýän kararnamalar bilen edildi hemde esasy ugurlarda netijeli halkara gatnaşyklaryny giňeltmek, tewte we dünýäde durnukly ösüşmalarına ýetmek boýunça täze netijeli başlangyçlar öňe sürildi. Bular barada gurrunlar ýokary okuw mekdebine geçirilen maslahatyň içinden erşarasy bolup geçdi. Maslahata gatnaşylar ýurdumyzy ösüşleriň täze belentliklerine anamly alyp barýan hormatly prezidentimize hoşallyk. Şogun döwlet başlanmadyň taşrygy boýunça döwlet migrasiýa gullugyny Türkmenistanyň raýatlygyna kabul edilen adamlara pasportlary gowşurmak dawarasy boldy. Bu waka garaşsyz beýtarap watanymyzyň türkmen halkyna mahsus bolan hem täze taryhy döwürde münasip beýany tapýan insanperwerlik däplerini, ýörelgelerini hem hoşniýetli erkekligini, üýtgüsiz agrarlygynyň nowatda gysutnamasyna urildi. Insanperwerlik ugry ýurdumynyň içeri we daşary siýasatynyň möhüm bölegidir. Onda adam jemgyýetiň we döwletiň ýokary gymmatlygy diýilip kesitlendi. Döwlet başlanmadyň ýol başlygyna milli kanunçylygyň hemde umumy kabul edilen halkara kadrlarynyň esasynda ýurdumyzda ýaşaýan ähli adamlaryň hukuklaryny, azatlyklaryny hemde berfetlerini goramak, kepillendirmek boýunça işler ýygyderli geçirilýär. Hormatly arkadaşlarymyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy mejlisindäki sanly ulgama arkaly taryhy çykyşynda insanperwerlik ugrundaky meseleler Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasy bilen hyzmatdaşlygynyň gün tertibiniň esasy ugurlarynyň biridir diýip bellemegi bu wagtda durmuşa geçirilýän işleriň nowatdaky subutnamasyna urildi. Hormatly prezidentimiz iki taraplaryň hyzmatdaşlykda migrasiýa siýasatynyň üýtgewsiz möhüm ugur hökmünde saklanýanyny aýdyp, bozgunlaryň işi boýunça ýokary komissarynyň maksatnamasyny ýerine ýetirjek komitetining hemişelik agzasy bolmak bilen hemde ugurdaky çalşanyny insanperwer ýagdaýlaryň çözgüdi babatda äger türlü tejribe toplan Türkmenistanyň we ähli wezipany çözmäge öz goşandyny goşmaga taýýardygyny tasdiklady. Bugünkü dawaranyň başynda Türkmenistanyň raýatlygyna kabul edilen adamlar apatritlaryň meselelerini çözmäge, olaryň awadan durmuşy üçin ähli şertlaryň döredilmegine berilýän äger türlü üns üçin döwlet başlanmada çoňur hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormatly arkadaşlarymyň gol çeken permanent laýyklygy ýurdumyzyň çägine hemişelik ýaşaýan raýatlyk bolmadyk adamlaryň uly topary Türkmenistanyň raýatlygyna kabul edildi. Şeýle-de hormatly prezidentimiň kararyna laýyklykda daşary ýurt raýatlarynyň uly toporuna Türkmenistanda ýaşamaga ygtyýarnamalar berildi. Munyň özi edi diýarymyň mukaddes garaşsylygynyň 30 ýyllyk bayramynyň öňü sirasynda şuňur many mazmuny eýedir. Adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlandyrmak garaşsylygyň ilkinji ýyllaryna döwlet siýasatynyň möhüm ugurlarynyň bir hökmünde yglan edildi.
Şeýle-de resminama bilen Daşary işler ministrligine, döwlet migrasiýa gullugyna, beýleki degişli ministrlikler hemde puduklaryň doranlyş edaralarynyň bilelikde ýurdumynyň raýatlygyny almak üçin raýatlygy bolmadyk adamlaryň resminamalaryny resmileşdirmek boýunça işler dowam etmek, döwlet başlamagynyň tasdiklamak üçin degişli teklipler taýýarlamak tapşyrly. Türkmenistan Halkara Migrasiýa Guramasynyň hemişelik agzasy bolmak bilen dünýä belirleşiginiň tagallalaryna uly goşant goşup, bu urda taslamalary we maksatnamalar amala asyrýar. Birleşen Milletler Guramasynyň esasy halkara hukuk resminamalaryna, bozgunlaryň statusu hakynda, apatritlaryň statusu hakynda, raýatçylygy azatmak hakynda konwensiýalara goşulmak bilen döwletimiz özüsini alan borçnamalaryna agrarlygyny iş ýüzüne tasdiklaýar. Hormatlar kadamynyň tasdiklanan raýatçylygy aradan aýyrmak boýunça 2024-nji ýyla çenli döwür üçin hereketleriň milli meýilnamasy ýygydyl amala asyrlýar. Mundan başga-da raýat ýagdaýynyň namalary hakynda täze kanun güýje girdi. Ol enatasynyň derejesine garamazdan ýurdumynyň çäginde doglan ähli çägalaryň hasaby alınmagyny kepillenir. Şeýlelikde bugünkü waka ýurdumynyň halkara hukugynyň umumy kabul edilen kadalaryna, hormatlar kadamynyň öňe sürýän sebit we dünýä derejesindäki insanperwer başlangyçlaryny ilerletmäge üýtgösiz agrarlygyny ýene derwedek tasdiklady. Garaşdyrmanyň şany 30 ýyllyk toýunyň ullan toýlanýan günlerini ýurdumynyň ähli vilayetlerine de hormatly prezidentimiziň permanent esatyna ýurdumynyň çägindäki hemişelik ýaşaýan adamlara Türkmenistanyň raýatlyk pasportlarynyň we daşary raýatlaryna Türkmenistanda ýaşamak üçin ygtyýarnamalaryň gowşulyş dawarasy ýokary bayramçylyk ruhyna beslenip geçirildi. Bu dawralara döwlet migrasiýa gullugynyň vilayetler boýunça müdürlikleriniň harby gullukçylary, içeri işler ministrliginiň vilayet polisiýa müdürlikleriniň işgärleri, il sarpaly ýaşullar, mehrem eneler we jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri gatnaşdylar. Dawralarda edilen çykyşlarda garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistan döwletimiziň parahat söýüjülükli siýasaty, ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň başdanlygyna gazanylýan ajaýyp zähmet üstünlikleri, diýarymyzyň raýatlary hakynda edilen aradalar we döredilýän giň mümkinçilikleri barada giňişden durulyp geçildi. Dawralarda vilayetleriň çäginde hemişelik ýaşaýan adamlara Türkmenistanyň raýatlyk pasporty we daşary raýatlaryna Türkmenistanda ýaşamak üçin ygtyýarnamalar dawraly ýagdaýda gowşurly. Türkmenistanyň raýatlyk pasportyny hormat bilen ýüzüne syrap kabul edilen iýleşdirmez, parahatçylygyň we rowaçlygyň watan hökmüne bütün dünýä tanalýan döwletiň raýaty bolmagyň iň uly bagtyny buýsanç bilen belläp, hormatly prezidentimize tüýs ýürekden çykýan hoşallyklaryny we alkyşlaryny aýtdylar. Men Ahal vilayatynyň ýaşaýjysy Meret Tuwafa Halbaýewич. Bilişimiz ýaly häzirki zamanda hormatly prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygy esasynda raýatlarymyzyň eşretli durmuşda ýaşamak üçin uly işler durmuşa geçirilýär. Ine şonuň ýaly hem şu gün garaşsyz baky ýetirip Türkmenistan döwletimizde garaşsyzlygymyzyň şanly 30 ýyllygy uly dawarly ýagdaýda geçirilýär. Maňa hem şu gün Türkmenistanyň raýatlygy pasporty dawarly ýagdaýda gowşuruldy. Men garaşsyz baky ýetirip Türkmenistan döwletimiziň raýatydygyma bu ýönjümüň çägi ýok. Şu pursatdan peýdalanyp hormatly prezidentimizi hem de Mehriban halkymyzy mukaddes garaşdyrmamyzyň şanly 30 ýyllyk bayram bilen gutlaýar. Mehriban arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işler elmide amara jalsyn. Men Amanowa Maýa Hojadur doýuny, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy. Men Türkmenistan raýatydyma diýseň begen ýaryn, gowan ýaryn. Hormatly prezidentimiz meni Türkmenistan raýatlygyna kabul edenligi üçin ullukan sag bolsun aýdýaryn. Pursatdan peýdalanyp ähli türkmen halkymyzy hormatly prezidentimizi Türkmenistan ýurdumyzyň garaşsyzlyk toýunyň 30 ýyllygy bilen gutlaýaryn. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Hormatlar kadamynyň insanperwer permanent esatyna Türkmenistanyň raýatlygyna kabul edilen adamlara Türkmenistanyň raýatlyk pasportyny bermek boýunça geçirilýän dawralar münasibetli Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutyna, şeýle-de Gorunmak ministrliginiň Harby institutyna migrasiýa işi hünäri boýunça bilim alýan harby taleplaryň gatnaşmaklaryna geçirilen okuw sapaklary baýmany mazmuny eýe boldy. Okuw sapaklarynyň dowamyna hormatly prezidentimiziň insanperwer migrasiýa siýasatyny üstünlikli amala aşyrmakda anyp barýan giň gerimli işler ýurdumyzda insanperwer ugurlar boýunça durmuşa geçirilýän ähmetli çägler barada belenip geçildi.
Berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzyň saglygy goruş edareleriniň tez kömek awtologlary bilen öpçünçligini hasam gowlandyrmak hemem ilatymyza edilýän tez saglygy goruş kömeginiň hilini ýokurlandyrmak meseleleri hormatly prezidentimizin hemişe öns merkezinde durýar. Hormatly prezidentimizin gol çeken resminamasyna laýyklykda saglygy goruş ulgamyna deýişli ulugluň getirilmegi puwdoň işgärleri üçin bayramçylyk sowgady boldy. Hormatly prezidentimizin tagalaty bilen saglyk ulgamyna berilen awtologlar bu puwdaň işgärler üçin bayramçylyk sowgady boldy. Halkyň awadançylygy, oň durmuş derejesini ýygydarly ýokurlandyrmak, beden we ruhy taýdan sagdan berk bedenli, aňpaýhys taýdan ösen ýaş nesli kemaly getirmek baradaky alada Türkmenistany döwlet siýasatynyň aýratyn möhüm ugur derejesine çykarly. Sagdan durmuş ýörelgetini kemaly getirmek boýunça çäreler milli taglimy urly. Mälim bolşy halkymyzyň saglygy we awadançylygy baradaky alada we köpçüliklerin bedenteriýe sagal hareketini höwetlendirmek, hormatly prezidentimizin ýygydarly durmuşy geçirýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Jemgyçilik saglyk goruş ulgamynyň ötüş derejesi islenlik ýurtdan ilatyň durmuş derejesiniň, oň döwlet nutgatynyň we durmuş siýasatynyň netijeleriniň esasy görkezjileriniň biri bolup durýar. Çünki bu ulgamda esasy kadalar bolmak bilen, olar döwletiň işine insan ölçegini berip, il saglygy, ýurt baýlygy diýilen düşünje bilen kesgitlenýär diýip mehriban arkadagymyz belleýär. Döwlet başdanmaz saglyk goruş ulgamynyň ötüşini lukmançylyk kömeginiň käderki zaman ölçeglerini ýurdumyzyň däpleriniň we gazananlarynyň dünýä tejribesi bilen utgaşmagyna, ilatyň saglygynyň goralmagyna toplumlaryň çemeleşme bilen urukdurýar. Bu ýagdaý degişli ordaky ötüşlerimizi üpçün etýär. Türkmenistanyň saglyk goruş we derman senaty ministrligine geçirilen hoşarlyk matlagady işen häsiýeti betlendi. Ol hormatly prezidentimiziň saglyk goruş ulgamyna degişli uluglar bermek baradaky sözgüdüne bagşlandy. Matlagaty çykyş edenler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň başda durmagyna saglyk goruş ulgamyny kämilleşdirmek, dünýä lukmançylyk tejribesine gazanılan üstünlükleri milli lukmançylygymyzda ornaşdyrmak, dünýäniň awraýly halkary guramalary we daşar ýurtdan saglyk goruş ulgamy bilen gatnaşyklary mundan meýlägem hassa puwtalandyrmak, tejribe alşmak, ýurdumyzyň saglyk goruş edaralarynyň tez kömek awtologlary bilen öpçünçiligini hassa gowlandyrmak we ýylatymda edilýän tez gaýry goýulmasy saglyk goruş kömeginiň hilini ýokurlandyrmak, saglyk goruş ulgamynyň maddi tehnika binýadyny barga puwtalandyrmak ugrunda giň erimli maksatnamalaryň işler alınıp barlýanlygyny bellediler. Matlagda gatnaşanlaryň adyndan mehriban arkadagymyza ýüzlenme kabul edildi. Türkmeni döwlet konserniniň burawlajylary öz bolşy zähmet üstünlüğini gazanýarlar. Belen sepkidiň eýlenilmegi garaşlygymyzyň şany 30 ýyllyk bayramyna öz bolşy sowgat boldy. Türkmeni döwlet konserniniň körpüji Buraw işleri müdirliginiň burawlajylar tarapyndan ýurdumyzyň unortagy wataryny gyzylgym çökötligine hazyryky setine ýerleşen Uzynada meýdançasyna taslama çoňlugy 6900 metr bolan gözleg barlaw goýusynyň gurulşy tamamlandy. Ol özleşdirilenini gazyň we gaz kondensatynyň akmalyny bu öz bolşy üstünlük beýik bayramçylyga garaşdyrmyň 30 ýyllygyna sowgatdyr. Neft gaz alma taslama institutynyň hünärmenleriniň hasaplamalarına görä bu goýu bir gece günnüzi gaz kondensatynyň 161 tonnadan gowragyny, gazyň 54 000 kub metrden gowragyny berýär. Bu ýerde başga da bir näçe goýda degişli işler alınıp berilýär. Öz bolşy üstünlükle gazanylmagy hormatly prezidentimiziň tebigy baýlyklaryň gorlaryny görkezmek, bu ýetirişler çykarmak barada öňde goýan wezipelerini çözülmegi bilen berk baglanşyklydyr. Bu iş teýtiň deňiz we gory ýer böleklerini, uglewodor ýetirişlerini özleşdirmek boýunça daşary ýurt maýadarlaryny çekmege uňut şert döredýär. Çegnewtin gaz kondensatynyň täze ýataklaryny tapmak, senagat derejesindäki ähtiýaç gorlaryny artdyrmak barada hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek üçin türkmen neftçileri ihlasly zähmet çekýärler. Türkmen neftçileri Türkmenistanyň neft gaz puwdagyny ösdürmek 2030-njy ýyla çenli döwür üçin kabul edilen milli maksatnamasyna laýyklykda öňde goýulan wezipeleri üstünlikle amal aşyrýarlar. Hormatly prezidentimiziň döwrüp işlemek boýunça kesgitlen talaplarinden ogur alyp neftçiler sany ulgamy bilen bir hatarda önümçiligi has oňoýly innowasion enjamlary, tehnikalar we tehnologiýalar ornaşdyrmagyň depkini gün-günden güýçlendirýärler. Häzirki günlerde milli önüm öňürjülüň haritlarynyň giň gerimde peýda bolmagy bugurdaky ösüşiň ýokurdygyny görkezýär. Şunukly nazardan işlerini häzirki zamanyň talaplaryna laýyklykda ýoly goýan toplumlaryň birim paýtatymyzdaky Parahat hususy kerhanasydyr. Bu ýerde garaşdyrylmagyň şany 30 ýyllyk bayramyny zähmet sowgatlary bilen garşylamak ugrunaky netijeli işler üstünliklere beslenýär.
Ýurdumyzyň senagy taýdan ösüşiniň ýokur depkine eýe bolmagy köp taraply ösüş bilen berk baglanşlygydyr. Şonda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümliň öndürmegi esasy ugry bolup durýar. Şu ýörelgäni baş maksat edinýän toplumlaryň birim Türkmenistanyň senagatçylary telekeçileri birleşmesiniň agzasy Aşgabat şäherindäki Parahat hususy kärhanasydyr. Işliň köp ugurly häsiýeti toplum üçin baý tejribe toplamagy mümkinçilik berdi. Işiň esasy ugry bilen utgaşyklykdy atyk önümçiligi ýoly goýuldy. Şwetsariýanyň Tetra Pak kompaniýasy Parahat hususy kärhanasynyň hyzmatdaşlyk esasyny netijeli işini, ýagny meýweli içkileri öndürmekdäki ul üstünligini gözüňde tutup, netijeli hyzmatdaşlygy ýoly goýdy. Munyň özi häzirki zaman talaplaryna işlemegiň öňdebarjy usulydyr. Ýewropanyň iri kompaniýasynyň ýurdumyz boýunça hususy kärhana ilkinji maý goýumy Parahat hususy kärhanasynyň işiniň belen sepetleri bilen baglydygyny tasdiklaýar. Milli önüm öndürjü bilen Ýewropa kompaniýasynyň diňe bir ugurdaky hyzmatdaşlygy Türkmenistanyň Ýewropa bileşigi bilen gatnaşyklary ul orun berýänini eşkär edýär. Daşary ýurtly hyzmatdaşlygyň maý goýumlary şeýlede içki sirişdeler esasyny öndürýän önümler azyk bolşuny döretmekde öğrenmekdir. Toplumda häzirki zamanyň kemil enjamlarynyň işledilýänligi aýratyn bellerliklidir. Toplumda taýýarlanylýan ýokur hilli önümler desine söwda nukatlaryna ugrudylýar. Ýokur talaplara laýyk gelýän milli önümlerimiz häzirki bayramçylyk günlerini saçaklarymyzyň öz boşly bezegidir. Eklewawatda eslegilen öwrenilmegi netijesinde öňürilýän önümleň haridarynyň köplügi Parahat hususy kärhanasynyň işiniň ýokur netijesini tasdiklaýar. Garaşsylyk bayramyny münasip garşylayan toplumda häzirki günlerde işler ýokur depkine eýe bolýar. Hormatly prezidentimiziň telekeçiligi hususiýetçiligi ösdürmek boýunça durmuşy geçirýän özgörtmeleri Parahat hususy kärhanasynyň işgärlerini täze üstünliklere ruhlandyrýar. Garaşsymyzyň şany 30 ýyllyk münasibetli geçirilýän dörli çäreler uly ruhlanýetlige weslenýär. Hormatly prezidentimiziň beýik özgörtmeleri netijesinde ýetilen belen sepetler maslahatlaryň dawralyň içinden erşargaç bolup geçýär. Magtumulada Naqy Türkmen Döwlet Üniversitetiniň we Baku Döwlet Üniversitetiniň arasynda sanly ulgamar geçirilen maslahat Türkmenistan we Azerbaýjan iki taraplaryň hyzmatdaşlygynyň strategik häsiýeti diýilip atlanyrly. Maslahatda garaşsylyk ýyllaryna gatnaşyklaryň ýokary derejesi bellenildi. Türkmenistanyň döwlet gömrük gullugyna şany sene münasibetli geçirilen almy amaly maslahat işçiň häsiýeti weslenýär. Bagtyar durmuşymyz çykyşlaryň esasyny düzdü. Türkmenistanyň garaşsylygynyň şany 30 ýyllyk münasibetli Türkmenistanyň Döwlet Şeýperçilik Akademiýasyna geçirilen almy amaly maslahat garaşsyl baky bir tarap Türkmenistanyň milli sungatymyzy ösdürmek esasy ugurlar diýilip atlanyrly. Demokratik Partiýanyň Aşgabat şäher komitetiniň we Aşgabat şäher häkimliginiň birlelikde geçirilen maslahaty garaşsylyk bagtymyzyň göz başy diýilip atlanyrly. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanynaky baş arxiv müdirligine şany garaşsylygynyň 30 ýyllyk münasibetli garaşsyl diýarda Parahat watan atly maslahat geçirli. Paýtagtymyzdaky merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň Molla adanyň kitapxana şakamçasynyň guramagyna Türkmenistanyň garaşsylygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli garaşsylyk beýik ösüşleriň şöhratly ýolatly maslahat geçirli. Türkmenistanyň Owusgan adanyň Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetinde bagtyarlyk tarap gadetiniň içeri işler ministrliginiň polisiýanyň ýol gözegçiligi müdirliginiň hemde ýaşlar guramasynyň bagtyarlyk tarap geňeşiniň guramagyna geçirilen çäre bayramçylyk dawarlaryny utgaşdy. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna geçirilen çäre bayramçylyk dawarlarynyň üstüni ýetirdi. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutyna mukaddes garaşsylygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli geçirilen dawarada aýdym sallary ularyn berli. Ýanglanan aýdymdyr saatlarda Türkmen halkyny bagtyarlyk şuglasy bilen öň alyp barýan Gahraman akademiyanyň bitirýän beýik işleri, ýurdumynyň garaşsylyk ýyllaryna gazanan ösüşleri, şöhratly menzilleri bayramçylyk dawrasynyň içinden erşargaç bolup geçdi. Türkmen Döwlet Binägerlik Gurulşy Institutyna mukaddes garaşsylygynyň şany 30 ýyllyk bayram münasibetli garaşsylyk buýsanjydyr kalymyň ady bilen aýdym saatly bayramçylyk dawrasy geçirli. Ýokary okuw mekdebiniň ogullar aýdym saat toparyny ýerine ýetirmegine hormatlar hadamynyň alyp barýan içerki we daşarky siýasatyny her bir günni ösüşlere wesleýän watanymyzy wasp edýän aýdymdyr saatlar ýaňlandy. Şeýlede institutyň zekini talip ýaşlarynyň taýýarlan taslamy işleri, mukaddes garaşsylygymyzy wasp edýän suratlaryň ýerleşdirmegi dawranyň many mazmunyny artdyrdy. Türkmenistanyň Inженер Tehnika we Uly Kommunikasiýalar Institutyna mukaddes garaşsylygymyň şany 30 ýyllyk toýy münasibetli dawra geçirli.
Garaçylyk ýyllar içinde berqara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň parasatly we öňdöňüzlükli ýol başlygyna oňun özgertmeler ýoly bilen anamly öňe barýan we çalt tepkinlerden üstýän Türkmenistanyň durmuş ykdysady ulgamda gazanýan äge türlü üstünlikleri aýdym sahalarda belenten wasp edildi. Yaşlarımız milli liderimiziň dörözjülükli içerki we daşarky siýasatyny ýurdumyzy ýakyn ýyllarda durmuş ykdysadydan ösdürmek boýunça öňde goýan wezipelerini şeýle-de watanymyza anyp barýan uly meşhurly düýpli özgertmeler dolu gollaýarlar. Munyň aýdym ýüze çykmasyny aýdym sahaly dawarada görmek boldy. Döwlet Mehmet Azadadan Naky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna garaşdyrmanyň şany 30 ýylyg münasibetli dawaraly şäher geçirildi. Garaşdyrmanyň beren miýweleriniň watan mukaddesliginiň bilim ilim ulgamlaryna ýetilen sepgitleriň gazanylan üstünlikleriň wasby aýdym sahaly şäheriniň içinden erşarga çol geçdi. Hormatlar kadamyň ýylyurt behbedine gönükdirilen işleri ähli uğurlary ýetilen bilen sepgitler aýdym sahalarda belenten wasp edildi. Halkara insan perwer ilimleri we ösüş universitetine ýaýwanlanan şähere garaşdyrmanyň 30 ýylygyna başlandy. Aýdymdyr saatlar hormatly prezidentimiziň beýik özgertmelerine hoşallygyň owazyny öwürli. Ýurdumyň ähli uğurlardaky ösüşleri aýdym saatlarda öz beýany tapdy. Garaşdyrlyk ýyllaryna hormatly prezidentimiziň başdanlygyna ähli puwduklarda gazanylan bilen sepgitleriň çeper beýany dawara öz başly bedeg berdi. Magtumuladan Naky Türkmen Döwlet Üniversitetinde mukaddes garaşdyrmanyň şany 30 ýylyg münasibetli garaşdyrlyk baky wagtda şamçylyk atly aýdym sahaly bayramçylyk çäheresi geçirildi. Dawarada Biýokary Oky Mekdebiniň bagtyarlyk owalary medeni merkeziniň aýdym saat, folklor, diýer tan toporlar tarapyndan hormatlar kadamyzy, watanymyzy, Türkmenistan parahatçylygyň we naşmaň watan ýylyny, milli gymmatlyklarymy, Türkmen tebigatyny wasp edýän aýdymlar aýdyrly saatlar ýaňlany, ajaýyp Türkmen milli tanslar ýerine ýetirildi. Türkmen Owa Hojalyk Institutyna Türkmenistanyň mukaddes garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk şany bayram münasibetli öňe diňe öňe jan watanym Türkmenistan atly aýdym sahaly bayramçylyk dawrasy geçirildi. Ýokary Oky Mekdebiniň bagtyarlyk joşgyny aýdym saat toporunyň ýerine ýetiren şirin mukamlaryna halkymyzyň bagtyar durmuşy, hormatlar kadamynyň ýylyurt behbetli işleri wasp edildi. Garaşdyrmanyň 30 ýylygyna başlanyp geçirilen bu bayramçylyk dawratyna ýerine ýetirilen görkezme çykyşlar we ajaýyp tanslar berqara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň münasip waspçysy bolup köňüllere nur çaýdy. Türkmen Döwlet Mali Institutyna Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şany 30 ýylyg münasibetli garaşdyrlyk gowunjym bagtyarlyk buýsunjy matly bayramçylyk dawrasy geçirildi. Murat Garrifadan Naky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Üniversitetine geçirilen dawra garaşdyrmanyň 30 ýylygyna başlandy. Ýurdumyň mukaddes garaşdyrmanyň şanly 30 ýylyg münasibetli Türkmen Owa Hojalyk Üniversitetine ilmi amaly maslahat geçirildi. Maslahatda garaşdyrlyk ýyllaryna edilen ilmi işleriň teljermesi arkada prezidentimiziň ýurdumda toplumlaryny ösdürmekde alyp barýan beýmeşhur işler dogrusynda giňişleýän gurrun edildi. Ýurdumyň Ahal, Balkan, Daşoğul, Lewap, Mary vilayet prokuraturalary tarapyndan geçirilen şäherler garaşdyrmanyň şany 30 ýylygyna başlandy. Maslahatlarda ýurdumyň ösüşleri barada düýpli gurrun edilip, ol ösüşleriň hormatlar kadamynyň beýik özgertmeleri bilen baglylyk aýratyny ataldy. Ýaşlar goramasynyň Ahal, Balkan, Daşoğul, Lewap, Mary vilayet giňişleriniň geçiren şäherleri bayramçylyk dawralaryny otgaşdy. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyň welaýetlerini we paýtatymyz Aşgabat şäherine şugun 24 sentýarda saat 20-den 25 sentýarda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň howa maglumatyny berýän habar bilen tanış bolun. Balkan vilayatyna azken bulutly howa bolup ýemrazgyna tardan telesi kuntu 9-14 metr eken şemal öter. Howa gecesine 16-20 gradus gündüzüne 27-30 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyna azken bulutly howa bolup ýemrazgyna tardan telesi kuntu 9-14 metr eken şemal öter. Howa gecesine 18-23 gradus maýly gündüzüne 33-38 gradus yssyk bolar. Mary vilayatyna açyk howa bolup ortagyna ordan telesi kuntu 8-13 metr eken şemal öter. Howa gecesine 13-18 gradus maýly gündüzüne 32-37 gradus yssyk bolar.
Lewap vilayatyna az bulutly howa bolup ortagyny ordan teresi kuntu 9-14 metr etýän şymaly öser howa gejesine 11-16 gradus gündüzine 31-36 gradus maýly bolar. Daşul vilayatyna az kem bulutly howa bolup ortagyny ordan teresi kuntu 9-14 metr etýän şymaly öser howa gejesine 12-17 gradus gündüzine 31-36 gradus maýly bolar. Paytahtymyz Aşgabatda az bulutly howa bolup demazgyna tardan teresi kuntu 9-10 metr etýän şymaly öser howa gejesine 21-23 gradus gündüzine 33-35 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça sentýabr aýynyň 25-nä magnet hadisasynyň gowşak tesirli bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlara göz pasına günün dowamyna howanyň derejesiniň üýtgeýänini nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda giyinmegi, şeýle häzirki wagtda howada tozan bölüjükleriniň kadadan 10 ötürüm artmagy bilen baglaşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip bileýjek oňuýsuz tesirlerini öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Mehriban emişler, bulary berk berja etseňiz ýylyň islenip pasylyny öz saglygyňyzy gorap bilersiniz. Mehriban adamlar şoňdan watan habarlary gepleşigimiz jemleýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ötüşleri beslenýär. Ähli ötüşlüň özünde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.